Tövbe eylemen giyjak alyňyz hasapdan. Basym hasap sorarjykdyr tolun yalakalar. Eden haram işleriňiziň başa geljekdir. Ömrüňiz şuňdunlana girer yalakalar. Adam satyp haram işi baş goşdyňyz. Nirde haram bolsa şol ýere siýişdiňiz. Öz ýanyňyzdan hiç degmesiz bir güýüşdiňiz. Boş güýüşleriň wagty geldi yalakalar. Sada halka tökmet zulüm etdiňiz. Ölüm, zulüm hemme işi etdiňiz. Öz milletin özge ýurda satdyňyz. Hasap soruljakdyr bilin yalakalar. Ne işgali, ne yurtgali watanna, ne ergali, ne hatyn bar ülkede. Gün güderanyny görmek üçin terk edip, Türkmeniň soňuna soğan eken yalakalar. Täze Türkmenistan gulaşşakdyr, güljekdir. Halkyň ruhy galyp haram öşekdir. Aramyzdan yalakalar gitjekdir. Öz ödüňizi iň inni yalakalar. Bendiler türmeden öýüne geljekdir. Şoloň yerini yalakalar doljakdyr. Bu işlere Türkmen hayran galjakdyr. Odi öz ödüňizi basyn yalakalar.